Türkmenistanyň soňky 3 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän ykdysady problemlaryň giň ýaýran ýeşilligiň arasynda Lewap vilayatynyň obalaryny we etraplaryny ogurluk hadiseleri artýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Onuň ýagdaýdan habarly çeşmelere salgylanyp habar bermegine görä Faraw etrawynyň merkezine we obalaryny diňe geçen aýyň özünde 5 sany ogurluk hadisesynyň üstü açylyp olar boýunça jenaýet derňewi işleri gozgoldy. Saýed etrawynyň içeri işleri idaralary 29 awgustdan bäri 15 töwere ogurluk hadisesi boýunça guman edilýänleri yerli ýaşaýjylaryň kömegi bilen ele salyp olara garşy dessin awtyryş işine başlady. Habarçy üstü açylan jenaýetlere esasan ýaşlaryň gatnaşýanyny hem de ogurlugy baş goşýan adamlaryň owy ýerlerine iri we ownuk şahly mallary göz dikýänligini habar berýär. Ýöne olar goýun geçýärde sygyr ogurlamak bilen çäklenmeýär. Farapda aýallary we ejiz adamlary gorkuzyp olaryň pullaryny ýa-da şahsy telefonlaryny, şaý seplerini alýan ýaşlar peýda boldy diýip habarçy. Bu jenaýetler boýunça hem etrap polisiýa daýralarynyň jenaýet hatyrşy işlerine girişenligini habar berdi. Faraw etrawynyň polisiýa bölümi etrawyň çägine her aý hasap alynýan jenaýet şol sany ogurluk hadiseleri barada statistik maglumatlary köpçüligi el ýeterletmeýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy welaýatyň şorly, saltyk, çakmak we goýgola obalaryny Farawyň etrap merkezine we çärjewde üstü açylan ogurluk hadiseleri barada käbir maglumatlary öwrenýär. Ýöne bu jenaýetler boýunça gozgolan işler ogurlukda ele salynanlar we jenaýete gatnaşmakda guman edilýän beýleki adamlar boýunça alınıp barlayan kaziýet işleri. Olary bildirilýän aýyplamalaryň detallary, temmiler we beýleki jekmejeklikler barada ne sebitin kanun goraýjy edaralary beýanat berýär, ne de ýurdun media we metbuat serişdeleri habar berýär. Tinçler Türkmenistanyň ne kaziýetiň ne de metbuatyň garaşsyzlygyny aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Saýed etrawynyň Çakmak obasynyň ençeme ýaşaýjysy şaýatlar bilen gurrundeş boldy. Olaryň sözlerine görä 29 awgust güni oba ýaşaýjylary Çakmakda 4 ýaş ýigidi sygyr ogurlayan wagty ele saldy. Olary Saýed etrawynyň polisiýasyna tapşyrypdyrlar diýip habar çaýtdy. Munyň ýa-da Saýed etrawynyň içeri işleri idaralary ogurlukda ele salynan 4 raýata garşy başga da 15 töwere mal ogurlugy boýunça destin awtyryş işlerine girişipdir. Bu barada habarçymyz wakadan habarly çeşmelere salgylanyp habar berýär. Deslapky warlyklar ogurlukda aýplanýan 4 ýigidiň Saýed etrawynyň şorly we salty obalarynyň ýaşaýjylarydygyny anyklaýar. Habarçynyň öwrenen maglumatlaryna görä häzirki wagtda bu 4 ýigidiň soňky 3 ýylyň dowamyna etrawyň çägine hasap alynan 15 töwere mal ogurlugy wakasyna ýyl teşigi derňelýär. Habarçy soňky wagtlarda regionda hasap alynan we özüniň habarly bolan beýleki ogurluk hadiseleri barada maglumat berdi. Saýatda Seydi köçesiniň ýaşaýjysynyň velosipedini ogurlan bir faraply ele salynıpdyr. Şeýle-de goýgola obasyna goýun geçe ogurlap olary çärje etrawynyň bir ýaşaýjysyna satýan bahaly 20 ýaşlaryň 2 ýaş ýigit ele düşdi diýip habar çaýtdy. Soňky wagtlarda ýurdun beýleki regionlaryna da şulara meňdeş jenaýet we ogurluk hadiseleriniň artýanlygy barada Azatlyk radiosy mundan ozalan habar beripdi. Ýatlasak may aýynyň başlaryna Aşgabatyň Abanaýew köçesiniň gabatlaryna 60 ýaşly bir gartyň aýal ýol üstünde pyçaklanyp öldürildi we onuň şaý sepleri talanny. Apreliň aýaklaryna Azatlygyň habarçylary paýtagtda şaý sepli aýallary ýol ugruna talamak ýaly jenaýet hadiseleriniň ýygjamlaşýanyny habar berdi. Bularyň ählisi ýurtda ykdysady kynçylyklaryň barha ýitileşýän wagtyna Galybertede karantin sebäpli etraplaryň arasynda hereket çäklendirmeleriniň saklanyp galýan wagtlaryna gabat gelýär. Soňky 5 aýda karantin çäklendirmeleri içerki ýollaryň ýapyk bolmagy we krizisiň ýitileşmegi has köp jenaýete alyp geldi diýip bir ýerli synçy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundeşlikde aýtdy. Hatda hojamazy adamlaryň ýygyp goýan pagtasyny ogurlap satýanlar köpelýär diýip habarçy habar berdi. Türkmenistanyň döwlet media serişdeleri soňky wagtlarda köpelýän ogurluk hadiseleri barada habar vermeýär. Azatlyk radiosy ogurluk hadiseleriniň köpelmegi barada Lewap vilayatynyň polisiýa bölümünden komentar alyp bilmedi.